Ikilenji jelese Hanefi mezhep men diýip Hanefi mezhebiň tersine hökm etýän Hanefi mezhebiň tersine teblig etýän ýa amal etýän ulamalaň hakynda. Bu jelese mowzugymyzda bolsa Hanefi mezhep diýip näme diýilýär? Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seýýidina Seýýidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ejmain. Umumy musulman doganlam şundan habaryňyz belki bardyr ki ummaty yslamda umumy suratynda dört mezhep ähli sünnet wel jemaatyň ulamalarynyň üstünden köpden köp hökümetler ýöräpdir. Bu şu dört mezhebiň arasynda-da köpden köbi meň öz eden tahkygyma görä şol Henefi mezhebiň ulamalary yslamy hökümetlere, hylafatlara, döwletlere baş bolupdyr. Ozam ummat yslamda şu dört mezhep boýunça we içinde-de beter göze görünýän Henefi mezhep boýunça Ummat yslamda şi Allah Tagalanyň Rabbymyzyň Pygamber Aleýhisselamyň şerigatyny gelip bütin ýeriň ýüzünde ýaýramaklygyna şu suratynda başga adamlaň musulman bolmaklygyna kafirlere garşy durmaklygyna şu dört mezhep düzgün bilen hasdan hassa Henefi mezhebiň bonýady bilen şolara garşy çykylyp ynsanyýete hytmat edilip Zalymlaň öňünde durlupdyr, inelekem öňünde aýagy Kuran bar, 55 nji aýat, Sureýe Nur barda oky, şo bir delil bolup başarýar, şu dört mezhebiň Allah Tagalanyň ýanynda makbul jamaatlygyna. Allah Tagala näme diýýär? Wa'adallahu-allazina amanu minkum we amilus-salihat leýestehlifennehum fil-ard kemastehlefellezine min gablihim. Allah Tagala wada beripdir. Kim üçin? Iman getirip ameli salyh eden adamlara. Näme etjek ýa Rabbi Allah? Olary ýeriň ýüzünde men halyfa etjek, başlyk etjek. Bütin ýeriň ýüzüne din-diýanatyň ýaýramaklygyna şolary sebäp etjekdigini Hudaý Tagala ine 55-nji aýat Sureýe Nurda wade beripdir ki, şu wade awal başdan sahabalara, tabein, tebe-tabein, arka-arka ummat-yslamda umumy suratynda şolara Şu wada muhakkyk bolugly we şu delil bolup başarýar, şu dört mezhep ehli wal jemaatyň, hasam has-da henefi mezhebiň düzgüni ki, çyn henefi mezhebe görä bolup hökümet edilipdir, şolaň Allah Tagalanyň ýanynda makbuldygyna. Wallahu a'lemu bis-sawab. Ozal bu bir gürrüň. Ikilenji gürrüň şi, henefi mezhep diýip musulman doganlarym näme diýilýär? Henefi mezhebiň başynda Ymam Azam rahmetullahi aleýh bar. Şägirtleri bar. Ymam Muhammed rahmetullahi aleýh, Ebu Ýusuf rahmetullahi aleýh. Ondan bärde arka-arka gaýdan ulamalar bar. Ozam Henefi mezhep diýip diňe Ymam Azamyň beren fetwasyna diýilmeýär. Ýa iki däne şägirdiniň başlyk ussatlygy bilen berlen fetwalara diýilmeýär. Belki, Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň özünden bolýar, bir mesele hakynda näçe däne kowul bolsun, näçe däne fetwa bolsun, ýa şägirtleriň hakynda, şoparyň bolmaklygy henefi mezhepde bolmaýan zat däl. Onam şu arada henefi mezhebiň ulamalarynyň içinde ýedi tabaga ulama bar. Şo ýedi tabaga ulamalaryň içinde bir has bir derejeli adamlar bar. Şo Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň haýsy bir kemine fetwa berilmeli? Ymam Muhammediň haýsy bir kemine fetwa berilmeli? Bärdäki gowullaň haýsy bir ýerine fetwa berilmeli? Şolary aça-aça seçip, ummaty yslama bu unwan henefi mezhep elekden geçirip täbi beripdirler. Şoňa henefi mezhep diýilýär. Diňe. Ýazylan kitaplary, berlen fetwalary, aýdylan kowullary zatlary elekden geçirip inänekem şuňa amal etmeli diýip fetwa berip berýän ulamalarymyz bar, şoňa henefi mezhep diýilýär. Ýedi tabaga ulama bar diýdik dykgat ediň ode, henefi mezhepde ýedi tabaga ulama bar. Üç tabagasy mujtehid. Galan dört tabaga diýen mujtehid diýdik da, awalky mujtehid mutlak bar. Ymam Azam rahmetullahi aleyh mutlak mujtehid. Öz düzgün düzüpdir. Mujtehidi mukaýýet diýilýär. Ymam Azamyň goýan düzgünine, ýagny mukaýýet, şoňa düzgünine görä ijtihad edipdirler. Ol näme? Iki däne şägirdi. Mujtehidi fil mesail diýilýär. Ymam Azam rahmetullahi aleýhiniň şägirtleriniň ijtihad etmedik mesailinde-de biziň has bir ulamalarymyz geçen döwürlerde bolupdyr. Ýagny bu üç jemata diýýärler mujtehid. Ol dört jemaat ýykalypdyr, olara eshap diýilýär, eshabu tahrij diýilýär, eshabu terjih diýilýär, eshabu temiz diýilýär, eshabu hatimilleýl diýilýär. Şu dört jemaatyň içinde bizi, ýagny ýedilenji jemaat eshabu hatimilleýl. Ýagny gije odunyňa dep beren diýip aýtdyk. O kim o biz ýalak ol. Biz fetwa bermekligi başarmaýarys. Ha, bu bütin Türkmenistanyň ulamalary, Türkmenistanyň ulamalary, hemmejigimiz biz ýedilenjide biziň elimizden gelýän zat näme, diňe şi Henefi mezhepdäki seçilinen kowullary, berlen fetwalary okyp, gözläp, aýdyp bermeklige diňe nakly kabul etmeklige biziň ejazamyz bar. Ozam ýaňky dört eshapdan Eshabut tahrij diýdik. Muň aýratyn bir tärifi bar. Eshabut terjih diýdik. Eshabut terjih diýenleri näme? Şu Ymam Azamyň şägirtleriniň ýa bütin mezhep boýunça ençeme kitap ýazylypdyr. Ençeme fetwa berlipdir. Şolaň içinden haýsy birini terjih bermeli, haýsy birini ileri sürmeli, haýsy birini seçmeli, haýsy biri fetwa bermeli, şony başarýan biziň her wagt her zamanda ulamalarymyz bolupdyr. Osam Henefi mezhep diýip haýygatynda şol ulamalaň seçip, düzüp, elekden geçirip aýdanyna Henefi mezhep diýilýär. Her bir ady Henefi mezhep bir zat ýazypdyr, bir zat diýipdir, oňa Henefi mezhep diýip aýdylmaýar musulman doganlar. Özüm düşünikli gürrüň şeýle dälmi? Bu metlep her kim okyjak bolsa, mufti Mehmet Tagi Osmani hafizahullaň Usuly Iftasyny okysa, Ýaňky Hedaýa Şerifiň mukaddemesini okysa Allah Melek Nuri rahmetullahi gowy ýazypdyr. Muatta Ymam Muhammed rahmetullahi aleýhiň gapdal başyndaky mukaddemesini okysa Allah Melek Nuri rahmetullahi gowy ýazypdyr. Şo suratynda Şerhi Wakaýaň haşiýesini gözleseň şu metlep Awudyň suratynda ýazylypdyr. We Allama Şami rahmetullahi aleýh ýaňky Reddul Muhtaryň mukaddemesinde şu metlebi ýaňky aýdan metlebiňki şu borum Henif mezhebinde ýedi tabaka ulama bar şu borum şejere Şul metlep şo tada aça-aça geligli ulamalar baryp okyjak bolsa, baryp şeýden gözläp-de meň aýtýanymy tapyp başararlar. Bu bir ikilenji ugur. Üçlenji ugry musulman doganlarym şi, biz diýdik-de ýagny, Hanefi mezhep näme diýdik? Şol elekden geçirilen kaul, mufta bihi diýilýär, fetwa berlen kaul. Ha, seçilen kowla bütin ulamalaryň kowullarynyň içinden, fetwalaryň içinden şoňa Hanefi mezhep diýilýär. Şo Hanefi mezhep diýip durulan ulamalaryň içinde Ýa berlen fetwalaryň içinde teferrudat diýip bir gürrüň bar. Teferrudat diýenleri näme? Ýagny bir ummatda ynam edilýän ulamalar bar. Şu ynam eden ulama, ynam edilen ulamalar görseň, özünden depedäki ulamalaryň dogry aňyrdan ummatda bir akyl bolup gaýdan, ýol bolup gaýdan zat ters zat fetwa bermesi bar. Şoň kepini Kenara goýulýar, ehtiram bilen, sylag bilen oňa özüne dil ýetirilmeýär. Mysal uraýyn hamana. Ibn Humam rahmetullahi aleýh, Kemaletdin ibn Humam rahmetullahi aleýh mezhep boýunça şoňa mujtehid fil mezhep diýilýär. Emma ijtihadynyň Kasym ibn Gutlybuga rahmetullahi aleýh şoň şägirdi, meň bilşimden şo türkmen, inälekem Usuly Iftada Mufti Mehmet Tagy Osmany rahmetullahi aleýh hafizahullanyň ýazan Usuly Iftasynyň ellinji sefesinde näme diýýär? Şol ussady ki Ibn Humam bolsun, şu meň ussadym diýýär, on ýerde ýalňyşan ýeri bar diýýär. La ýu'melu bi ebhasi şeýhina elleti tuhaliful mezheb diýýär. Ýagny meň ussadym dogry mujtehidi fil mezheb. Şuja bir derejeli adam. Emma teferrudat bar. Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň, Ymam Muhammet rahmetullahi aleýhiň ol aňyrdaky ulakan mujtehidleň aýdan kefine külli ummatda bir akyk bolup gaýdan zady ters fetwa beripdir ýalňyşyp şony biz amal etmeýäs. Mysal hamana Ibn Humam rahmetullahi aleýh tarawa sekiz rekat sünnet Galan on iki rekat bar ahy mustahap diýipdir. Allama Şami rahmetullahi şoň üstünde gürrüň edip, men muň jogabyny palan ýerde berdim diýip, şoň şo kefine mezhepde amal edilmeýär. Şoňa meňzeş mezhepde nagadyr gürrüňler bar. Allama Sadeddin Tatarzaýyn rahmetullahi aleýh Şerh Wahýaňky Şerh Akaýdy Nesewiň şaryhy, Akyda-i Nesewiň şaryhy şu öz Akyda kitabymyzda şonda bir kep ol aňryrakda hulafalaryň üstünde gürrüň edenden edende edende dört halyfaň üstünde gürrüň edende Hezreti Osman razyýallahu anhuny Hezreti Aliden bir öňe çekipdir-de. Bagşy beýlegini aýtdym. Hezreti Ali razyýallahu anhuny. Hezreti Osmandan öe çekipdir. Hany-ki mezhep boýunça, ähli-sünnet boýunça belki, dörtüsiniň manysyny, derejesini, makam-sylagyny bil, haýraýsyny aýratyn bilmeýär. Şo taýda şoň şo aýdan kebini kabul edilmeýär. Welin-ki, ulakam bir derejeli adam-da bolsa. Şuňa diýýärler teferrudat. Ýa hamana biziň öz Hedaýa diýen kitabymyzda Ymam Malik rahmetullahi aleý şol Sahaby Hedaýaň aýdyşyna görä syga etmeklige ejaza beripdir diýýär. Hanyki baryp Ymam Malikiň mezhebini gözlände küle bitin ähli sünnetde ýok zat bir eden yştybahy ilmisi haýsy bir suratda orta gelipdir şoňa teferrudat diýilýär musulman dogan. O şoňa meňzeş zatlar Onsoň şu taýdan gözle mezhep boýunça her bir ýazylan kitap Her bir aýdylan kep, her bir aýdylan kawl, her bir ýazylan zada Henefi mezhebiň ady üstünde-de bolsa, oňa Henefi mezhep diýip aýdylmaýar. Belki mezhep boýunça ynam edilýän kitaplar bar, ynam edilýän ulamalar bar, bärdäki aýdylan zatlar şolara arz edilip, dogry gelse düzgüni dogry, ýogsam-da sylag bilen kenara goýulýar. Nädip Mowlana Haý rahmetullahi aleýh-de şu kitaby ki ýaňky Mowzuat Ali Kary rahmetullahi aleýh şol ýalan hadyslar çykarmaklygynda Mowlana Haý rahmetullahi aleýh mezhep ulamasy bir el çelmäp bir has bir düzgün düzüpdir. Şonda diýýär tefsir diýýär tefsiri kitaplardan diýýär almaly diýýär. Her bir kitapdan almaly däl diýýär. Hadysy-da şeýle diýýär. Fyky-da şeýle diýýär. Oňa aýtjak bolýanym, şuňa meňzeş bir etibarly kitaplara ynam edip, etibarly ulamalara ynam edip, mezhepde belli-belli kitaplar ola, belli-belli ulamalar bar, şolaryň beren fetwasyna gulak asyp-da, hakykatynda henefi mezhep şoňa diýilýär, bärdäki gelen teferrudady sylag-hormat bilen näme edilýär, kenara goýmaklyk gerekýär. Bu-da bir gürrüň. Ki, Allama Şami rahmetullahi aleýhiň özi şunuň hakynda aýratyn-aýratyn gürrüň açypdyr. Ilerleken görjek bolsaňyz men at-da bereýin, Mukaddemeýe ýaňky Reddul Muhtarda El-kutubul leti la yuawwalu aleýha fil iftai fil mezheb diýip, ýagny mezhepde bir etibar edilmeýän kitaplar bar, oňa kän ünsüň bermelidigini aýdypdyr. Molana Mufti Taki Hafizahullah Usul Eftaň 34-nji sefesinde, Allama Abdulhaý Lekniwi rahmetullahi aleýh Mukaddeme Şerh Wakaýada açyk aýtýar, Ýejibu alel mufti, mufti adam, ýagny ol ikibara hem fetwa bermek bolsa, şoňa wajyp ki, etimat etmesin illa alel kutubil mu'tebere diýýär, fil mezheb, mezhepde etibar edilen kitaplar bar, şoňa diýýär, ünsüni berip, şondan fetwa bermeli diýýär. Ve la yufta bi akwali kutubi gaýri mu'tebere, mezhep boýunça ýazylan kitaplar kän, emma etibary ýok, olardan fetwa bermek dogry däl diýýär. Hä illa iza waqafa wafaqat el usul mu'temede diýýär. Bir bärdäki bir gaýry mu'teber kitapda-da bärdäki mu'teber kitaplaryň içinde gelen zada usuly ters gelmese zat gelmese ol hem kabul etmeklikde bir irat ýoklugyny aýdypdyr. Soňra hem diýýär, Ve la yu'temedu bi terjihi men leýse min ehli terjih. Ýa başda ehli terjihiň bilen gürrüň etdim-a. Ehli terjihiň terjihine gulak asmaly diýýär. Ol adam iki ehli terjih-de mezhepden bir kepin getir hakyna öňe sürýär, oň kepine etibar etmek dogry däl diýýär. Olam şu taýda palança kitap sanapdyr ýöne kem on altyda kitap sanaýar, şu kitaplar türkmen il arasynda bu ýok kitaplar däl umuman şulardan fetwa bermek dogry däldigini aýdypdyr. Biz onda şu taýda musulman doganlar sözüň gysgasy Hanefi mezhebiň şu bir düzgüninde ýedi tabaka ulamalar bar we her bir kefe Hanefi mezhep diýip aýdylmaýar we şu suratynda aýtjak bolýanym ýagny Her bir mezhep adyna bir fetwa beren bilen mu'teber kitaplardan bolmasa o kebe, ýagny wala hem sylag-hormat bilen garşy çykyp-da kenara goýmaklyk gerek bolýar ýa. Onsoň şu suratynda indiki jelesede Allah Taala nesip etse ýene bir aýtjak zadym bar elbetde. O-da şu ki, ki şu suratynda ahun aga diýýär, mezhep nämek gerek diýýärler-dä bilýäňmi? Mezhebiň ymamlaryň mäsummy diýýär, näpyrm bolýar, näce bolýar diýip, suratyna gürrüň açmalary bar, Allah Taala nesip etse inşallah, onda öz jaýynda gürrüň berip bererin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Hop inşallah men bi live'dan çykaýyn, ýaňky instagramyňkydan. Hem Allah Taala nesip etse, ýaňky häkä gireris inşallah. Sorag jogaba nesip bolsa geleliň inşallah. Men mundan çykaryn ýa başardan geler. Muny save etjek bolýan.